Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyň haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Eferde hepdäniň jemy gepleşigimiz bilen men Sehra. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esasy temalary websaýtda iň köp okulanlar Aşgabat aeroportundan köp ýolagçy daşary ýurtlara goý berilmeýär. Türkmenistanda viza kartlarynyň 29 000-sy petiklendi. Türkmenistana baranlaryň mobil telefonlary aeroportda barlanyp soragy çekilýär atly maglumatlarymyz boldy. Türkmenistanda geçirilen saýlawlarda prezidentiň ogly jemgyýetçiligiň üns merkezinde Iranyň prezidenti Türkmenistana sapar edýär atly makallalarymyz hem köp okulanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlelenleriň başyna enatasy oglunyň Istanbulda ölendigini giç habar eden türkmen resmiýlerinde nägile atly maglumatymyz çekýär. Türkmenistana baranlaryň mobil telefonlary aeroportda barlanyp soragy çekilýär. Panyer Rohanynyň Aşgabada edýän saparynda energiýa meseleleri gepleşikleriň gün tertibine bolmaly diýdi. Bugaýew paýtaçy daýhanlar 9 aýlyk dawan adabynyň netijesinde ortaça 1000 manat ýa-da $75 gazanny diýär. Ady haritlarynyň gyçylygy dowam edýär atly makallalarymyz hem iň köp dinlelenleriň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyna Özbekistanda kaşaň toýlary gadagan etjek bolýarlar atly video maglumatymyz çekýär. Türkmen görnüşleri 12-nji hepde damak çalmak işaretini görkezden gyz internetde meşhur boldy. Türkmenler Moskwada Nowruzy bellediler. Owan sandaky gyz okuwçylaryň mektebi ýaly multimedia maglumatlarymyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp görüň edilen makalamyz Türkmenistanda geçirilen saýlawlarda prezidentiň ogly jemgyýetçiligiň üns merkezine atly makalamyz boldy. Gaderli dinleýijiler, sizi hem Azatlyk Radiosynyň goýdaýan temalaryna, meselelerine goşulyp, Azatlyk Radiosynyň websaýtynda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda öz pikirleriňizi galdyrmaga çagyrýarys. Telegram Messenger bu Azatlyk Radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlary girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdimeliňiz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk Radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barjy ýuridik gullukları henüz hem Telegram'yň koduny döwüp bilmediler. Bilşini däli Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma messenjeri işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmeň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatları gizleyen ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýuridik gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başarsalar da siz VPN, şol sanda ýuridik Azatlyk Radiosu üçin işlenip taýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jemy gepleşigimizi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowyň Nowatdaky gezek deputatlygy saýlanandygy baradaky maglumatymyz bilen dowam etdirýäris. 38 ýaşynyň içindäki Serdar sesleriň 26 000-üne golaýyny, ýagny 91%-den gowragyny aldy diýilip resmi habarda aýdylýar. Bu barada kärdeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Nowatdaky gezek deputatlygy saýlandy. Resmi maglumata görä Serdar geçen ýekşenbe güni geçirilen saýlawlarda sesleriň 91,42%-ni alypdyr. Ol 25-nji Duşak saýlap okrugundan dalas edipdi. Onuň bilen birlikde bu okrugdan Kaki trawynyň 10-njy mektebiniň mugallimi Oguljaran Gurdowa hem dalas etdi.
Serdar testlerin 25.700, Gurduba bolsa 2412, ýagny 8,58%-ni alypdyr. Bu saýlaw okrugunda jemi 30.316 adamyň test bermäge hukugy bolupdyr. 38 ýaşynyň içindäki Serdary ýurdun häzirki baş tutuny Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet ugrundaky miras düşürü hökmünde garalýar. Merkezi saýlaw toporunyň 25 martda geçirilen saýlawlara test berijileriň 91%-inden gowragynyň gatnaşandygyny ma'lum etdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky azyndan 5 saýlaw uçastygyny tineden we biri-birinden garaşsyz seçmeleri test bermäge barýan adamlaryň sanynyň üren çäklidigini, ortaça her 10-15 minutdan bir adamy görse bolýandygyny aýdypdylar. Bu saýlawlary ozalky saýlawlardan tapawutlandyrýan esasy waka bu saparky saýlawlarda ýurdun wezipi başyndaky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedowyň deputatlygy dalas etmegi boldy. Halkary synçylar Serdaryň saýlawlarda aňsat ýeňiş gazanjakdygyny, munyň netijesinde onuň mejlisiň başlygy wezipesine geçmegi ugrunda päsgelçilikleriň aradan aýryljakdygyny, şeýlelikde onuň konstitusiýa laýyklykda ýurtdaky iň ýokary ikinji wezipä getiriljekdigini çakladylar. 2 martda metbuatda çap edilen maglumatlarda Büzmeýiniň 15-nji saýlaw okrugundan mejlisiň häzirki başlygy Aksy Nurberdiýewanyň parlament agzarlygy hüdürlenýändigi habar berildi. Ýöne 6 martda deputatlygy hüdürlenýänleriň täzelenen tanawynda agzalyan uçastykdan dalas edýänleriň tanawynda diňe Gurbanberdiýew Muhammed Nazaryň ady agzalyp Aksy Nurberdiýewanyň ady agzalmady. Beýleki her bir saýlaw uçastygyndan 2-3 dalaşgar hüdürlenen bolsa, Büzmeýiniň 15-nji saýlaw okrugundan diňe bir dalaşgaryň kandidaturasyny goýandygy metbuatda habar berildi. Ýöne 30 martda saýlawlaryň netijeleri boýunça Neytralny Türkmenistan gazetinde çap edilen maglumatlarda gürrüňe edilýän saýlaw uçastygyndan ozal ady hiç ýerde eşidilmedik Gülşat Akiýewanyň Gurbanberdiýew Muhammed Nazar bilen bähleşendigi habar berildi. Bu aralykda Aksy Nurberdiýewanyň ady deputatlaryň tanawyndan ýitirim boldy. Galy bertide şu wagt içinde Günwataryň saýlawlary tin edýän toporlary Türkmenistanda geçirilen saýlawlaryň hiç haýtasyna erkin geçirildi diýip baha bermedi. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda şu ýylyň ýazyna we güýdüne ýene 3 million diýip nahal oturtmak barada prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kabul eden kararyndan soň Nowruz bayramyna gawatlanyp Aşgabatda we vilayetlerde 1,5 million çemeti agaç nahaly oturdyldy. Beýleki tarapdan ýerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi ýurtda her ýyl millionlarça diýip agaç nahaly oturdylsa, olaryň 100 miňlerçesiniň hem talaba laýyk ýydyk edilmeýändigi sebäpli guradylýandygyny aýdýar. Şeýle tejribäniň mundan ozalýany geçen ýylyň sentýabr aýynda köpçülikleýin ekilen agaç nahallaryny hem değişlidigini, şol agaçlaryň ortaça ýarsynyň gurandygyny Aşgabatly synçy we ýazyjy Manmurat Bugaýew aýdýar. Häzir onuň bilen bu barada geçiren giňişleýin söhbetdeşligimizi dikkatiňize hödürleýäris. Aşgabat şäherini awadarlaşdyrmak, köçeleri giňeltmek, ýaly maksatlar üçin bir garaşdyrlyk ýyllary bir köp araşdyrma saplanlygy ulylanan hakykatmy soňky 3 ýylda ady oýunlaryny görýän taýýarlyga diýilip bir şäheriň köp ýarly köçelerini şonu bir çetinden tanımaly bolsa andaly türkmenmaşy garaşdyrlyk ýa-da bitaraplyk o şo köçelerin arasynda täze gören köçe Atatürk köçesi ýene ýa bolmasa 10 ýyl awadançylyk köçesini şolaryň ugruna geçen ýylyň awgust aýynyň soňky ýyly sentýabr aýynyň başga 10 ýylyny köp ýarly agaç nahallary özüm söýerlerden öň ýaşyzdan agan şaplan agaçlaryň ýerine kildiňe şol agaçlaryňda ýagdaý juda göz gyny oturdulan agaçlaryň. Amanrada göz gyny diýeningizde näme göz öňünde tutýaňyz? Bu mende birinden eger şo ýere men ýöne ummamyň hal şunu aýdýanna eger 100 diýip agaç eklen bolsa, şoň bolmanyny 40
45 düýbi kökurmady. Öz-özünden gurada bir elbetde şol kökü bilen getirilen ağaç naharlar bolan şin aýdaly ady oýullar geçýänse türler oturdular, onun kuny oturdu. Soňundan şol guramak bilen boldy. Sebäbi kökünü ýer urup bilmedi. Oňda sebäbi şol ağaçlar ekilmeli mewsumynda ekilmedi. Ol awust, sentyabr aýlary ağaç naharlar ekilýän aýlar däl. Onuň galy berse şol bizde islenlik bardy mewsumda inter edilýär. Şol ady oýullarynyň başlanmagyna 5 gün 10 gün alanyna köçeler gülýärler. Ağaçlarda saklanyp köçürilmek bağlarym suwarly ýene gaýredildi. Käbir hallam tazyk bolup duran şahalar kesip gali işlerim amal edildi. Ne dersin aziyada soğullum bolýan şoň ýygynyň o zatlar ýatdan çykaryldy. Aman radayn bir tarapdan milyonlap täze ağaç naharlarynyň oturdulmagyna we beýleki tarapdan hem öňkü oturdulan ağaçlara ýeterlik derejede ýygy edilmän guradylmagyny nähil düşünmeli? Muňa şeýler düşünmek gerek. Olar bilen Türkmenistanyna islenlik bir çäräni amal edenlerini şoňa mewsumleýin çäre hökmüne edýärler. Meselem bağ ekmelimi, o ektik bolly o ýygy, o nire wagtda göwürýärmi, göwüren okma bilen hiç kim işi ýok. Oňa arasynda da juda uly zatlar dur. Birinciden adamlaryň zähmeti dur. Ikinciden belli bir derejede döwlet gaznasyndan edilen çykdyjy, maliýe çykdyjylar dur. Üçüncüden şol alınýan satyn alyp oturdurýan ağaçlaryň belli bir bölegi adamlaryň büdjet idaralaryny işleýän işgärleriň aýlygynyň uzundan tutulup alınan, satın alınan şol adamlaryň aýlyk gullugynyň hasabyna satyn alınan ağaçlar diýmek bir çopar adamyň aýlygynyň bir ýere sowurulmagyna sebäp bolýar. Inne zat düýtlerem kadrlar yerli ýerinde oturan çemgelen adamy edara ýa olýady beýleki bir pugdagy ýol başçylyk etmek ynanynda oňda aradasy işin ilerilemek däli öz jüzüniň galgamagy hem-de eýdip özünden ýokarda turan ýol başçylaryň gözüne iş bilýän, iş öňürýän adam bolup görünmek. Ene şol kadr meselesi çözülmese, aralykdan tanışmyşlyk ýene gaýry gitmese, hem-de adam rahmetine, hem-de döwletiň gaznasyndan adamlaryň jüzünden edilýän maliýe çykdyjylaryna hormat goýulmasa, zatlar ine 25-26 ýyl dowam edip gelýär, ýene de dowam eder. Aman rada gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Birem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemi gepleşigimizde halkyň sesi rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanda otly biletlerini tapmagyň kynlygy barada Azatlyk radiosyna ýygy-ýygydan maglumatlar gelip gowşýar. Käbir ýaşaýjylar biletleriň artykmaş satylýandygy sebäpli köp ýolagçylaryň otlynyň koridorlarynda oturup ýa-da ýatyp gelýändigini hem aýdýarlar. Adynyň efirde aýdylmadygyny soran marly pensioner otly biletlerini satyn almak bilen bagly kynçylyklar barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylywa gurrun berdi. Edil şuun kun ýolagçy otlaryna bilet tapmak ýagdaýy nähil? Konkuatlarda ýolagçylar bilip barar, kynçylyk görür, gaty kynçylyk görür. Sebäbi näme diýenden kasan arkaýyndan barardan paşa bildirler, otlaryň işgärleri, şotada işleýänler. Onuň daşaryk çıkýa ümmedenäni sötsasarda 2-3 hisse baharyny alýan bar garyn görüli. Başga çykalygy ýok. Onuň şeýle konkuatda barar ýerler, kasalanýan. Onun bir 80'den geçen, 70'den geçen adamlara katı atayda ayak üstünde durmak için. Oturguç yok, durmana karantıya. Bir elek ben özümü barada haýyş etdim de, bana birazcık kömek verin. Bildi adam, özümün 82 yaşının içinde yıkılıp baryan diyeceğim. 5 adamdan son alarsın, oğlum bolta deyip ayttı bana. Ay borlay, yaşlılar sunyası ile bolta deyip durmalı oldum. Ondan sonra yine bir saat duranımdan sonra bir bildiği var, aldan kalmasan oram yok deyipti. Yani son yani katık kim suat maro velayetinde bildiği adayı, gurrun etsen gurrun edip oturmalı, neyse tarif etsen edip oturmalı, yaman tıkın bildiği aday. Yanırak memardan ayttım olayın,
Adam ýöne wagonun içine ondan ýörer ýerler. Ýöne gabat ýerler nerede sağaly, soğuly, ağlasyp ýatyr. Nujany bir bilçägdaýyny gowlandyryp bolmaýasa da. Ya kagy ýetenok mu kasada. Kontrol ýok. Kontrol ýoklugynyň sebebi otada saýadan otlyoluň işgarlary pasabasa da sarda satyp dur. Näýet ýanymsy diýip. Şo gatyk gödökçülük adam käsiliň ýetdi şol. Neşelik ýaman kyn bolsa soň kuwatlarda da. Biletler gymmatladymy? Biletler gymmatlapdyr. Eldenlik gymmatlasa gymmatlasyn. Oňa hiç pretensiýamyz ýok. Bolýan şo gymmat bolandan soňra adama oçursurak baran wagtyny alyp bermeli bolsa da şo mümkinçiligi marda dörüp bilen oklar şo. Şunu jogap bererler. Sen gitmesen öldüň bile ýok. Baryndan berer. Şunu diýenim bar, käbir ýüdüň alyp goýberýär baranyňa pysman etýän, gaharyň elip gaýtýan wagtlyňa molay ertergiden beýrüňden. Gaçy suwat bilip baranyň gaty hakynçylyk göredi marda. Eger de yerliginde şol wagwalarda yer bar bolsa biledim bil kaslaýyn satylmaýan bolsa da onda şoň ýalyk adamlar koridorda ýatmaly däl diýmek bilen şol yer ýetenokda. Şoda. Ýa-ni poýdy Semele nerede ýatyr öýlek kerek eden nurlanok bir näse sağal, soğuly, sağal taýda gat horlany, alawda çykyp zalyň uruny aralykdaky boş ýerlerde onuň ýerinden turup bir aýak bolmak üçin problem bol adam erwes ýagdaý boldy şu gerek poýdy, goşky arasyna gatmaýan poýdy. Bilesiz menellerden privatnik näçeden pul alýar? Şo bilsiz menellerden aşağıda gaýtmak üçin 50 manat berdim bolýan. 50 manatına gaýtarga bermänler. Näil bollay 50 manata durýarmyn näse. Mardan aşağıda sen diýip. Bilemek ýasyl kelle manatny 50 manat gaýtarga ýok. 50 manata ılmasy bermän. Şo 50 manat alanda şoňa yer beripdirmi, şolam koridorun urundamy? 50 manat beren adam pul berenler ýa-ki 50 manat berenler ýerine gaýtargam ýok, yerem ýok, näse aýdyp gitmesen ýa-da yer ýok diýip aýdypdyr. Şol bilsin adamlaryň sany köp. On sanadan ken tanaba görem ýok bolu suwedek poýda mene hayran alym o. Ötmek esme ýeri ýok. Ýaty sağal soğul bilsinler. Aşanyň sotaýda egerde bildene pul alanmady onuň ýer tap bermelen prowat. Yer barada aladynok. Nile de ýer bolsa ýöňiz tapyňdan ýatyň, ýöne pul töleň. Ýa-ni sağal, olsa sağal da töledip alýan prowatlyklar bar. Onu gördük gözümüz bilen. Türkmenistan prezidenti temir ýol ulaglary ministrini tetiden täzelige. Şonu da düzelenokmy? Terönür düzelip barýan zat ýoklar. Erbet bolmasa ýokary galanan gowy tarapyna köpelenoksalar. Hiç barlyk ýogynyň netijesi şol. Sebäbi ol näme? Gözüňe dürtülip durursunuz. Bildalar we işgärleri gotlýaryň ki satyp durlar aýratyn. 2-3 baharyny satýarlar. Ine ýetýänini söýdipler. Onuň näme halk gaharlanmadı. Ayalmasa erkek adam gıyrşanlara var. Kasan işini yani ütüyen zat ýoksulatlar. Polisiýa işgärlerinin wagtlarda gözekçiler bolmaly, nobatçylar bolmaly. Şolar şu ýagdaýlara sereden oklarmy? Polisiýa işgärleri olar altany kömek etýär. Barya olaram sözünden bildalýarlany satyp da sıkıntılany hem polisiýa işgär horwanlary bu taýda basar seretmeli bolan tezis garanok ýasyna ýüzüne goýberýär. Sen kim ödüň? Ýüzüne goýberýänler alkytýanlaram bar. Goýberýär polisiýa işgärleri sok paraýatka seretmeliň ýerine gaýtamýarlar. Şondaky bildal tatýarlar. Şu ýagdaýlaryň düzelmegi üçin çıkalan siz näme de görýäňiz? Köpellämeler bäsel sany wagan şahsan adam ýerlese, şolatlar barada bir elementary natlar barada pikirden oklar adamlar. Köşeni adam döwlete girdi-de näse bir köp satylsa şonçada ýerde döwlet üçin. Türkmenistan habarçymy Sultana Çelwanyň adynyň efirde aýdylmazlygyny soran marly pensioner bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjaklygyna kepil etýäris.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jemi gepleşigimizde owan depderi atly rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Owansanyň Balyk welaýatynyň teke türkmenleri owasynda ýaşaýjylaryň susuzlukdan we mektep ýetmezçiliginden kösenýändigini, bu owanyň özüni çarýarguly diýip tanışdyran ýaşaýjysy aýdýar. Ol owa ýaşaýjylarynyň başdan geçirýän kynçylyklary barada Azatlyk Radiosynyň Owansana habarçysy Şamir Dangulu Murady bilen söhbetdeş boldy. Turmuş ýaşaýjymyz ýagdaýlary biziň köp kynçylyklarymyz we ýaplamyzda suw ýok, ýerden çykarar adam milletde de gudrat ýok. Bir hil ýerlerden gazanlardan suw bermedi. Ýabyňyzda näme üçin suw ýok? Ýokarymyzda her taýpalar ýaşaýarlar, olar günniňe ýaby goýup berýärler, giýjede bekleýärler, baranyň bilen öz ihtiýarlaryna suw tutýarlar. Siziň obaňyzda bir insanperwer gurama tarapyndan guýy gazylyp berilipdir. Şeýlemi? Adamlary geldi Hayrabatda Döwletabad taraplaryny gazan ekenler. Soň menen birki mosifitlerle bile bardym. Soň bilen oturup maslahat geçirdik. Şo maslahatdan geldiler, işleriniň müdürleri watan Batyr diýär ekenler. Ol gelip bir ýerden guýy gazyp berdi. Guýy gazandan soň olamon çakly bermedi suw. Suw netijesi çykmady, ýeneden pes özi deskalaryny alyp gitdiler. Başga ýerden hem gazyp gör, belkem suw çykar diýmediňizmi? Başga ýerden köçele diýip aýtdyk, şo köçelecek diýdi, şondan bärim bilmedim bir ýere gitdim ýa gelen oklar. Olaň ýanynda işleýän bir ýoldaşlar bar ekeni, ol özi Israilden ekeni, türkmençe dilden öwrenipdir. Şol aýtdy, biz diýdi, şu Birleşik Döwletler tarapyndan diýdi, Afganistanyň kömek etýärdi, şoň üçin diýdi, siziň owaňyza geldik, gelbem diýdi, guýy gazykyn bir netije çykdy diýdi. Başga ýerden diýdik, ondan soň aýtdy, men diýdi, Nurswali Döwletabad, Hayrabatdan şu taýlardan gazmalydy, ondan soň aýlanyp geler diýdi, şondan bärim gelen oklar. Siziň obaňyzda mektep barmy? Mektep medreselerimizden şol uruş gyýyrşda ok ýaragyň bilen ýykylypdyr, hiç bir mektebim ýok. Hemmesi oglanlar çadyrda ýaşaýarlar. Ana kitap diýdi, mektep diýdi, ustad diýdi, şol ýalatlardan kynçylyklar bar. Size döwlet kömek etdimi? Kömek Balyka hiç bir mussasa tarapyndan täşüň edeňiz, ne Awganstan hökümetiniň tarapyndan, ne Milli Taýyat tarapyndan hiç bir kömek berilmedi. Mussasalaryň hemmesine aýlandyk, onda watan aýtdy, siz diýdi, Uluswali Merwetini Balyk diýdi, size kömek berilmeýär diýdi. Ýanky şul Uluswali Balykyň köpregi Owgan bolan soň türkmenler ýa partiwanlar başgalar onçakly taripler bilen goşulsan adam ýok, habarlarym ýok. Biz türkmen diýdik, türkmen diýenimiz bilen aýtdy, siziň Uluswaliňyz ýa türkmen däl ýa, köpregi ýa başga taýpalardan ýa. Köp mussaslar aýlanyp gördük, mekteplerimiz, tereklerimiz biziň ýanymyzda aýlanan adam ýok. Türkmenistan Awgan halkyna kömek edýär. Size de Türkmenistanyň kömeklerini yetdimi? Ýok, Türkmenistan tarapyndan Türkmenistanyň adamlaryny görümdik. Ata-watanymyz elbetde şu türkmenden kynçylyklar barada habardar bolup öz kowumlygyny etmeli, şulara kömek bermeli, mektep medrese ýollaryny görmeli, suwlaryna kömek etmeli, ýerden çykýarmy, näherden gelýärmi, derýadan gelýärmi, şo kynçylyklar barada hiç bir ýa maglumatlar ýok, ýa barym habarlar ýok. Elbetde haýşetýär Türkmenistan tarapdan hususan türkmen milletleri biziň aýal gyzlanmaz türkmen dilinden başga dilen bilen ok, partiýanyň bilen ok, owanynyň bilen ok. O bilen bir hil adamlarym go partiýany bilmeýär. Doktorluk, tawabatlyk hemme dowahana şu zatlary kömek etseler haýşetýär. Kilini gatsalar. Türkmen diline oku kitaplaryny berse, türkmen dilini neşratlaryny köpeltseler, şora ýagatlar haýşetýär. Türkmenistan hiç bir kömek eden ok, Owgastana başga döwletlerden kömek etişýär, ýöne Türkmenistandan hiç bir kömek şugul eden gelen ok. Owansana habarçymyz Şamir Dangulu Muradynyň Owasanyň Balyk welaýatynyň teke türkmenleri owasynyň ýaşaýjysy Çarýarguly bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Şunun bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi geçirip oturýarys. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galan.